Milyardlap adamma yerin ýüzünde men ölmerin diýip biljegi barmy? Ezrail ýakasyny tutan gününde ýaş garry parhy ýok galjagy barmy? Maly mülki sygmadyklaryň jahana hey gördüňmi? Şu panyny utanyn. Ýadyňdan çykarma dünýäni soran bar adamlaň ýer astynda ýatanyn. Dünýä diňe özüni bezedýän eken. Ahirine alýa ähli zadyňy. Seniň beren tutuş ömrüň deregine garadaşa ýazýar seniň adyňy. Oýlanyp görüpdim hakykat hakda. Üýtgüdip bilenler barmy şol sözi? Dünýä ýalan bilen alaýamydam, hakykat gum bilen dolurýar gözi. Bu dünýä köne bir kerwen saraýmyş. Geçip barýas bir salymlyk dem alyp. Gorsoğunda hakyň nury bolmasa, uzak ýoly aşyp bolmaz şem alyp. Jelil aýdary ýokdur sözde ýalanym. Oýlanyp gör insan ýygyna bakdy. Barja gezek öz-özüňe sorag ber. Nirden gelip nira barýanyň hakda?